Salam ali hormatly Behiş Show'un tomoşaçylary. Biz bugün Behiş Show'un 8-nji sanyna başlaýar. Bizde bugün bir näçe sunody saatlamyz bar. Ýagny ýurdumyzda tanalýan Ceyhun Atajykow, Şir Ataýew, Artykow. Bizde mihmançylykda. Bizim bu gedekki sanymyz siz üçin gyzykly geçer diýip umyd etýär. Bugün kim çyn, kim rol oýnaýar? Gepleşigiň dowamyny biler. Ceyhun, size şeýle soraw. Sen öň Mekan Akkaýew bilen dost diýip bilýärdik. Endi bolsa gurlaşaňyz ok diýeşdik. Çynmy şo? Davay burada şöyle hadi. Yine 10 yıllar kim yerik var ya? Belki senin, benim belli bir yerik barar. Ya da men yolumdan başka yerik olur. Ya sen şun bar bak durdu. Katnaşık galyamy. Galar abi. Kär adam neme denýel ya şu. Men gelin alyan sen bilen birinji görüşdüm ha. Men halymy anladım, senin halyň. Ana şol üçin kamera seyretýän, şunun belli yani. Duraya top. Mesut Bozman geçip koyup. Mekan bilen öňüm gatnaşýar, ýöne şu wagt arada her kim öz iş bilen diýip ýerine barar şo. Düşünüp gatnaşa ketseňiz. Oň işken, meň işimken kän bir edil öňkär. Salam teleňiz ba, ýöne gatnaşyňyz ketseňiz ok. Yo kesip kesem da ýöne her kim öz iş bilen. Düşündüm, salam telek ba. Ha, ona gatnaşýarlar. Ceyhun, eger Mekan şu ýerde bolsa, näme diýmek islerdiňiz? Ay salamlaşardım, arma diýerdim. Şular ýaly işler diýerdim. Hakykatdan birek aýtjak zatlaňyz ýok. Şo dämi? Yo, itköşük her kimiň öz işi, adam näme her işte nimalya, ne oput diýler ha. Näme diýler şoňa? Tejribe alýar da, işte onuň kär ýerde düşünşmelik bolýar, kär ýerde düşünşilýär, aramyzda söýüşdat ýok, ýöne on öz işi bilen men işimken gabat gelen ok, şonluk bilen her kim öz işi bilen bolýar. Aýtjakladym ýok itköşük. Garad içiňde aýdyp biljek zadyň ýok. Yo, işleri uğruna bolsun näme. Ýöne günçe bir dogry aýtmallam ustada. Allamallar. Dogry aýtmal näme diýesin gelýän bolsa, aňyryňdan şonu aýdasyň gelýän bolsa, jegün şonu aýtmallar. Senem aýtjakladyň salamlaşsak. Arma diýjek, gowy iş. Gowdam işler, gowwaryan dost. Men hiç kimden söýüşem ok, aňsat. Ýöne artyk men tagam diýe salamlaşýan niýe? Salam ba aramyzda salam diýe. Senin iş töküşmäge ýeri ýok da. Storo asy ýazan kim getiren? Ölüňe atma. Ceyhun, eger Mekan Akkaýew bilen ýene öňkýalak işleşmeli bolsa, häzir şoňa wagtyňyz barmy, işleşmek isleýäňizmi? Ol diňe Mekanna kim bolaýsyn, o iş bolsa men gapym açyk. İşe de galsa men kim bolsa da kän adam saýlap öremek, öl ugruma gabat gelse şo edilýän zat bir türkmençilikden çykman laýyk o işler bolsa menim mekşenem gapym açyk. İşsek, eger oňa da laýyk bolsa, kime laýyk bolsa işsek. Gowjak ha. Ha, dogry. İş bolsa işlesek, proýekt bolsa mesele däl. Ha. Köp sag bolun jogaplaňyz üçin. Ine şu ýerde owadan aýdym Ceyhun Atajykowdan ýanglanýar. İcizan, dilim ayığım düştü. Aşgabatın kıyılar halik yüreğime düştü. Tüyyenliyin lele benim yadıma düştü. İcizan, yaktı beni şol gözüm. Tüyyenliyin lele benim yadıma düştü. İcizan, yaktı beni şol gözüm. Yok gideli bilecek, gideli bilecek. Hayran kalsınlar bize. Yürü gidelim bilecek.
gidayın bilecek Mecnun deytinler bize Sağ ola Şehre beyle çıksam 4 tane Gödünlerin biri benim derdime dedi Gözlerim al kaygıdır benim bakrımı yeder İcizan yaptı beni şol gözü Adıma kurbanım derdine dirmanım Ayrıl gel yanıma yaratan mı canıma Adıma kurbanım derdine dirmanım Ayrıl gel yanıma yaratan mı canım Ayrılığa dönmerim, tintini yaşa bilmerim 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 Didar, imtirdar reçkan Aramızda yok bir tapalin kervancan Şahralin didar, imtirdar reçkan Aramızda yok bir tapalin kervancan Yön gideli bilecek, gidayın bilecek Mecnun deytinler bize Yön gideli bilecek, gidayın bilecek Hayran altınlar bize Aklıma kurbanım Ayrıl gel yanım, yaratanma canım Adıma kurbanım, derdine dirmanım Ayrıl gel yanım, yaratanma canım Ayrılığa dönmer, gittir yaşa bilmer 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 Yer kervan Altılıydın biri şeker Lakattan gülüp bakar Yeri görün o da yakar Şeker zannetme kakar Yine bir bardır geri Bizde boyları dere Benim yalıgıylar geri Dinle şunu oğul geri Benim yalıgıylar geri La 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 Bardır bakar Yanlış aytım kimin tapar Aydım aytın önüm coşar Onu duşan baktın tapar Yine bir bardır eşer Nidevdan fallın başar Eşe can 17 yaşar Yok 1750 yaşar Eşe can 17 yaşar yaşa la lay la lam la la lay lam lay lay la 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 lay la lam la la lay lam lay lay la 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 Bravo maestra спасибо Adı Şimşak Seni görünme gönlüm şak Doğumlu ovadan perida Bahar geldi vayda bida Sonrasının adı aylar Edin işin gönlü zaylar Gönlüne degin bolsam eğer Meni bağışlan gönüller Gönlüne degin bolsam eğer
la lam, la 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 lam, la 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 la, la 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 lam, la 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 lam, la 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 la. Da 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 rash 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 da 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 rash, da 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 rash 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 da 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 rash, da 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 rash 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 da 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 rash, da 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 rash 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 da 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 rash. Ceyhun ata Ceyqif, owadan aydımlaňyz üçin, mahmal owadyňyz üçin minnetdarlyk bildirýär. Elmydama owadan owadyňyz bilen toýly günlerde belentden belent ýanglanmagyny tüýt ýüregimden arzu etýär. Şiir, inniki soragymyz size. Seni diňe bir aýdym çökmünne dälle uly mirasyň eýe sökmünne tanaýas. Qakyň Halipa Arslan Ataýew barada biraz gurrun berip bilersiňmi? Elbette gurrun berip bilen o. Başysyny. Kakam marada aýtsam, kakamyň jul Türkmen topragyna goýan aýdymlaryny häzirki ýaşlarymna ussatlyk bilen ýerine ýetirip sağdanlar gördüm kakamyň ýany bile kiçiligimden şu sağdanlar gördüm. Türkmenistan halk artistlerini gördüm, at kazananlarını gördüm. Kakam marada aýdara da kän näbeden massajagyny bilemok. Giden rumman onu kim ýyllar bilýän, kakam tanaýan adamlar. Aşgabatda til güllüň bir til, bilmen lelem haýty ýigidin ýary til. Ödobanda til güllüň bir til, bilmen lelem haýty ýigidin ýary til. Yakma meni, yakma lelem aman gül. Yakma meni, yakma lelem aman gül. Bile asgabadım arafi, yarım ayıp bolunu görünmedi yarım. Bir gideli bilesim, gideli bilesim, hayran altınlar bile. Bir gideli bilesim, gideli bilesim, divana ditinler bile. Qakyň merhum Halipamyz Arslan Ataýewiň aýdymlarynyň şu gün hem hit bolmagy seni nähili duýgulara iterýär? Ören lokan duýgular terýär. Şular ýa kakamyň badyny goýan da şükür. Şu döwürmede şu aýdymlar ýaşap ýörler, şu goýup giden aýdymlaryny 50 ýyl bolup gelýär. Mene begenler ýa Hudaýa şükür. Arslan Ataýewiň ogly bolup doganyny şükür edýän da şükür. Halipamyz Arslan Ataýewiň döreden aýdymlaryny haýsy aýdymçylar häzirki wagtda ýerine ýetirýär? Häzirki döwürde elbetde Arslan Ataýew diýen Türkmen döwletimizde köp kişi Emre Recep ýadyna düşýär. Imne şol aýdymlary kakam özünden akpata dally Emre. Onuň özümden Halipa diýip bizden ýatsa Emre. Şu Emre haf ussatlyk bilen ýerine ýetirýär da kakam aýdymlaryny. On tördi giyeceğin ay, gövherli günün tay, şun yürekten süyen beni, altın cemali. Karanlık giyeceğin ay, gövherli günün tay, şun yürekten süyen beni, altın cemali. Gal berdine ağam Ceyhunam şol aýdymlar aýdýar. Başga da bana aýdýanlar. Ýöne esasy hemram qadýanlar ýerkim ýadyna düşýän. Halipamyzyň has irki döwürde has bir meşhurluk getiren aýdymy. Häzirki wagtdam trenddaky aýdym. Haýsy aýdym diýip biljek özüň? Häzirki döwürmizde mununki aýdymçylaryň marazyna aýdanlar bar da. Şu wagt döwralamyzda ýar wa derdiňdenma, altyn cemal wa daşgaly wa Ecemma, Amangul wa kän nafanyň adyň näme wa onuň Arslan Ataýew diýende tanaýanlar bolsa hazam bilýärler da şolary. Ýöne aýdymçylaryň içinde bilýänleri hazam köpräk da. Şu döwürmizde ýöne kän aýdyp beren aýdymçylar. Amanul aýdymyndan mümkin bolsa bir bölek ýerine ýetirip berseňiz, hiňlenip berseňiz hem bolýar.
babamda biten güllüň bir sen. Bilmen lelem hayfy ýüdüň ýary sen. Yakma meni, yakma lelem aman gül. Yakma meni, yakma lelem aman gül. Aman güleyden çıkanna, bilmeni yanarım, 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 yanarım. Adı yadıma düşünü, bilmeni yanarım, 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 yanarım. Gözü gözüme düşenü, bilmeni yanarım, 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 yanarım. Adı yadıma düşünü, bilmeni yanarım, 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 yanarım. Köp sawalsyny aýtýar, ilmidama şyryn owazyňy da belentden belent ýanglansyn. Bilaýdym halipamyz Arslan Ataýewiňki. Ýagny İlkinci kakanňyz. yerine getiren kakam ýöne bul Aýdymyň asyny awtory Gurban Gurbanow, Türkmenistan Halk Artiýasy şol döredip ilkinji zapsyny aýdanna. Ha. Hemme halipalar aýtsa bara bide bilemdokdyk ýöne hakykatdan. Ýöne kakam tanaýanlar bilýänler. Merhum halipamyz Arslan Ataýewiň ruhy şat bolsun. Allahan kakaňyza berilmedik ömür goý size berilsin. Mahmal owazyňam belentden belent ýanglansyn. Sağ olun. Gepleşigimiziň şu ýerine owadan Aýdym Şir Ataýewdan ýanglanýar. Başlarına şümphedim yüzdüm içine, diye vardı yediyen lelem görümdüm. Başlarına şümphedim yüzdüm içine, diye vardı yediyen lelem görümdü. Habarın yok benim ardığımdan, habarın yok benim ardığımdan. Yüreğimlerden ettin dürüttün kadın, senin dey güzel gıydı görmedim oğul. Obadaş güzel, obadaş güzel, senin dey güzel gıydı görmedim oğul. Obadaş güzel, obadaş güzel, senin dey güzel gıydı görmedim oğul. Berekellah, hoppa! Ellerimi salladım senin boynuna, bilinden kusurdum lelem göründü. Ellerimi salladım senin boynuna, bilinden kusurdum lelem göründü. Habarın yok senin ardığımdan, habarın yok senin ardığımdan. Yüreğimlerden ettin dürüttün kadın, senin dey güzel gıydı görmedim oğul. Obadaş güzel, obadaş güzel, senin dey güzel gıydı görmedim oğul. Obadaş güzel, obadaş güzel, senin dey güzel gıydı görmedim oğul. Ay berekellah, hoppa! Sağ ola! Obadaş güzel, obadaş güzel, senin dey güzel gıydı görmedim oğul. Obadaş güzel, obadaş güzel, senin dey güzel gıydı görmedim oğul. Obadaş güzel, obadaş güzel, senin dey güzel gıydı görmedim oğul. Obadaş güzel, obadaş güzel, senin dey güzel gıydı görmedim oğul. Şir Ataýew köp sawalsyny aýtýar, mahmal owazyňda, owadan aýdymlaňyda. Elmidama türkmen halkymyzyň toýly günlerinde owazyňyz belentden belent ýanglansyn. Artyk Artykow, inniki soragymyz size. Teatr barada näme aýdyp berjek?
ve adamlara täsiri. Başsana. Teatr. Teatr ine oğlanlar aydım aydar aydım içine çünmeyäs. Hawa. Şoň aydymyň duýgusunda ýaşaýas. Teatrın özü, o teatra barıp tomoş etmege başga bir dünýä. O taýda sen ýygyňdaky durmuşy ýitirýän, sahna bilen ýaşaýan. Biz üçin, aktyorlar üçin, o teatrın gapsyndan girdiň, o taýda başga bir dünýä biz üçin. O taýda biziň öz maşgalamyz bar, hemmesi şo taýda uludan o Nurallah berdi, palipamyz bar. Çağır verdi bar, halipalar şo ýokardan gaýda, olar papalamyz ondan aşağı düşýärsa. Ondan emme bizden kiçiler için emmesim ya o taý. Teatrın içi şoň ýaly bir durmuş. Oňa girdiň çykasyň hem bilen o. Biz asla dokudy onu zatda gaýdy ber teatrdan. Lezzetem onu düşünürüp bolana, o sahnada bir oýnamagyň lezzeti, çykyş etmeň lezzeti. Jo gaty gowdady o taý. Özüňem bir azajyk bilýändiň o zatlary. Bize muhalefet teatr. No, muhalefet teatrda kän gatnadyňyz o taý. Özüňiz praktikany geçdiňiz dogrudan. Onuň o taýk girseň başga bir dünýäle, onuň teatr düşünürüp durasy zat ýokmy kadýan ýa sahna oýnandy ene başga. Ol magtumul spektaklini ýerine ýetirdik. Halipa bilen şu Oroşmaly bir aýagy ýaramanyna, şonu bir sahnasyny magtumulyny men oýnamaly boldum. Şonu biziň glan rejissörimiz Edi Şaňuliýew şu rol maňynyň da indi şunu bir hepde onun wagtymyz bar. Şu spektakl alyp çykmalydy. Oroşmaly ýarany. Bol ýani muňa taýýarlyk zat etdik şonu Nurallah berdi, halipamyz. Maňa gahar gelýär. Olaň döwründe bir spektakl 6 aýlap işlenýärdi. 6 aýlap bir kiçijek rolum bolsa 6 aýlap şoň üstüne oturup işleýärler. Biz näme gysga gara düşdik, şonu onun içine taryp turup almaly, çykmaly, oýnamaly. Menem bunu bolýa alyp çykarsydım men, sen näme üçin boyun aldyň şonu ýa? Olam sahnada azady bolup oýnaýar kakam. Men magtumuly olam azady. Oňuna çykma gerek ýa. Olam ýol berýär dura sahnada. Atam diýen şu trip bir sene da. Onun gelýän tekstine mi diýär? Oň bakışyny bir erwet seretmesi bar. Şonda men bar ýanyna sahnaya gelýän atam düşümde bir ahwalat gördüm diýen men. Aýt eşdeli diýär. Onu düýnüň aýdan zatlar ýadyň şu da sen näme üçin boyun alýan şonu? Bu zatlar başaryp boljak zat däl diýip gyýgyryp duran ýüz keşip gözüňe elýär onun bir diýdiň basan. Öyle şadeyle köňlüňi goýber ada diýip diýip bassamalla derro rola girmesen o taýda tut ýa ol. Onun halipalar bilen oýnamak üçin biraz kynrak. Umuman şoň ýaly teatr aktyor. Diňe teatrda da nemede de şu aýdymçylykda da halipan gaptanyňda durup bela aýdym aýtmaly bolsa hökman bir nemede masala o öwrenşän şeýle da olam şoň bolan hormadyň üçin halipan üçin şeýle. Olam şeýle dogry belledin ine ömrüň bolsun. Ýöne aslynda bara kimi has bir hormatlap şol adam men kumyrim diýen adamyň da şoň ýalak bolýar. Men özüm şoň ýalak bolýar. Yo bizde teatrdan ýalyl. Özüňden beýik bolýar. Sen aktyorskiňden kiminki beýik bolsa, oşo şol adam seni basýar. Menem şoň ýaly. Şol kim beýigrek görýän boli, sen şoň temperamentyny gitjek bolmaly. Sen onu düşdüğün, on bakıştan ütköýär. Aýt diýär. Düşme diýär. Düşdüğün üçin bitirdiğin, o beýle sahnadan çykandan soň başga dawa başlaýar da. Sen näme üçin bitirdiň? Hani gelbäri. Näme üçin okudyň bitirejek bolsaň? Onuň olaň ňardysy, Yılların dowamında anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk hallar hödürleýär. Öýlerinizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen bezen. Teatrın halka yitirýän täsiri aýdym dinläňden, aýdym 3 minutluk aýdym bolsa, aýdymdan alýan duýguýyň ýalakmy ýa-da başga täsiri barmy adamlar üçin? Nähil pikir etýän? Inni men o duýgu hakda ben öz pikirim çaýdaýyn. Ýogsa mäzir ine şu diýip bolmaýar da okudun goýup bolmaýar. Men öz pikirimçe ine adamlar gelende sahnada durmuşy görýärler. Biz o taýda durmuş jallanýar. Biriniň ýalyň uruşýany, ýa biriniň aýrylyşýany, biriniň aradan çykýany adamlar şo zatlar görýärdi.
Oje edip terbiye alıp gidiyor saknadan. Ha, şunu şeyitmellel. Şeytsen durmuşun gov olmaya. Şeytsen gov ol yani. Sapak veriyor da adamlara sapak veriyor sakna. Tiyatr, otayım bir mektep gelen adamlar ödünü koyuyordu, şu keşifte ödünü koyuyordu. Seyredip duruyor beni, şu tayda öd oynayıp oturuyor. Ha, men beyden olsam şey şungalı olacak o. Durmuşlarını, senin adamın durmuşuna bir zat bolup geçer. Şu zadi sahnada görüp gidiyorlar adamlar. Olam sapak veriyor adamlara. Onu artıkçan teatr bolanna diňe oyun oynamak däl, halka edip ünlü terjede bolup durýar-da, dogry däl. O jehunja ne ol mektepde olam bir okuwda barýan. Bilet çagasyň elen oturýan, okuwga hakkaýdan görýän adamyň durmuşy görüp gaýdan. Olam bir adamlara sapak berýär. Aýdymlardan biz mysal çykarýasa, ya ol nem aýdymda men gow görýän aýdym şo ýigidin ykbaly ýatsa süýt doguna daş bolar. Eger döwlet gaýdyp gelse, ýok dogunyň bäş bolar. Şondan men kän adalýan. Bir durmuş ýatyr da, kän aýdym doňa aldat ýatyr. İşeňi dogry bolsun. Sizin kim sağ olun, minnettar. Her kim özüne geregini alýar diýäňde. O geregini al, sen özüňe geregini alýan özüň. Day gurlandy. Yer. O ýerine ýetirýän. Mehriban tomoşaçylara, gepleşigimiziň şu ýerine Ceyhun Atajiqowyň ýerine ýetirmegine owadan aýdym diňleýär. Ara düştü bir yalan gel Sözlelelem oymaya yürüp Senin bana bir söýeri Günäkär men miýada özüm Senin bana çyn söýeri Günäkär men miýada özüm Titrişmen bakır yadımdadır son kınadım Uluğundan gitmez o adım Günäkär men miýadydım Kalbimden gitmez o adım Günäkär men miýadydım Yapma yüreği, aç gülüm yüzün öreyle Yerim bağına barali, günäkär men miýada özüm Yerim bağına barali, günäkär men miýada özüm Titrişmen bakır yadımdadır son kınadım Uluğundan gitmez o adım Günäkär men miýadydım Kalbimden gitmez o adım Günäkär men miýadydım Günäkär men miýadydım Günäkär men Köp sawalsyny aýtýar, mahmala wadyňa da. Bunça, Ha. kimin günäkärdigini tapman aýdyp durşulaydymy? Şeýleme. Günäkär mi ya da ödüň diýe. Maňa seret. Doğrudan söz şey dedin değil mi? Günäkär mi men miýada ödüň. Ni tuda. Yara ödü günäkär. Ha, ya da tenniýär. Ya da o günäkär. O. Başa bir o be. Yadanlar halipalar edil öl aýdymady, halipalar aýdymy? Yok o tüýje aýdym ekenden ne? Sağ ol. Sağ ol Ceyhunja. Sağ ol. Ceyhun, häzir size 5 sanyk sowalymyz bar, ýöne pikirlenmän jogap bermeli. Pul ýa-da söýgü? Pul.
Şöhrat ýa-da rahat durmuş. Rahat durmuş. Instagram ýa-da TikTok. TikTok. Akılly ýa-da owadan. Akıllı. Risk ýa-da howpsuzlyk. Risk. Düşündim. Ceyhun, yani söýgümi ýa-da pullydyň ha? Şu meň tarawymy kıllyň da senem. Onuň näme üçin pul dost? Şu adın ne adama esası gerek zatlan can sağlık. Onun pul esası wajip zatta hemme zatta söýgün soňra hemme zat. Ýöne söýgü diýär şu söýgün emes wada eger ene taňa watanyňa bolan söýgü bolsa onu söýgü saýlajak ýöne tiz wagtdan jogap bermeliydi bolin. Awa eger şolar ýaly söýgü bolsa ma adamlar ne söýgüm ýa pul ýa söýgü her hil görnüşde wada eger ene ta qakyňa maşgalaňa watanyňa söýgü bolsa onu söýgü diýerdim. Sağ ol, minnetdar. Ceyhun, şöhrat ýa-da rahat durmuş diýemde näme üçin rahat durmuş saýladyňyz? Eger adam näme rahat bolsa, rahat durmuşda ýaşasa, ýanky şöhrada da ýetip bolýar. Emmela da ýetip bolarym, kadýan rahat bolup galyna. Esas rahatlykda. Ana seret şu iki variant dolu. Men başka pikir etdim şunu. Şöhrat diýende indi znamny için bolmak. Rahat dolanna kella agarsız men tananoklar ýylar arkaý niýetdiýän, turýan, durmuşmy işe barýan, gelýän çağılyň, sadykdan alyň öýe gelin, naharjyň ýydyň, ýatdyň, turdyň, şoňa alyp kiretdim men. Ýöne sen rahat gezip ýene şöhrada barjak da. O elbetde. Ha, dek oturjak da bu da. Ýok. Instagram ýa-da TikTok diýemde näme üçin TikTok saýladyň? İkisem gowlat näl o zady bar, şu aslynda alanda bizde TikTok diýilen zat şu öz gow tarawyna TikTok'un öz hayır getirecek öz iş tarawyna ulansaň, конечно TikTok gowlat. Sebäbi käbir talant oglanlar, zekinli oglanlar bilinmän şu TikTok'un üstü bilen işläp şey tanally. Şol zatlar üçin gow ýöne şu wagt gynansak da köp zatda gabat gelýär. TikTok'da da gow däl zat goýanlaram köp ýaş oglanlar zatlar ana şolary edep terbiýe berji zatlar goýsaň, ulansaň görülýär gowlatlar. Hem öz işiňe mesürmäge gowda TikTok. Şu gün gow dälip bolan wagtda TikTok şoň ulanşyna bagly adamyň. O ulansa gowlat şol. Talant açylýar. Käbir ýanky blogerler zatlar bar ha. Men hayran galym şolaryň içinde öň öz görýän zatlar, öz edýän zatlaryny görýän ýöne arasynda şolardan öň hiç zat etmeýänler talant ba aktörçülük näsidiň oğlu aktörçülük baş we köpsini görýän bolyn kinolarda düşüp goýnaýarlar. Şol zatlar ýüze çykartdy. Gow şo tarapy go. Akılly ýa-da owadan ýen soragymyza akylly diýip jogap berdiň. Akyllyny owadan edip bolarmy? Ýa-da owadany akylly edip bolmazmy? Edil onu bilmedim ol adamyň özüne waraýany özüm näçe akylly diýdim, özüm öýlenemde de akylly gydalym. Owadan seretmedim. Görýän ka öýdäksi. Görýän öýdäkiň bir plus aldyň öýe. Ting. Ýa kan gören ha. Önde bolan ratda. Risk ýa-da howpsuzlyk diýen soragymyza risk diýip jogap berdiň. Gorkaňakmy? Yo risk etmel hükman adam. Eger şöhrat aljak bolsa bizde gerek risk diýilýär. Hükman gerek. Durmuşda da köp berdi gerek ýöne pikirlenip etmeli. Kesmesen ganan ok diýen düşünje gullyk etýäň da. Ha, gowy pikir. Mehriban tomoşaçylar, ine Şir Ataýewiň ýerine ýetirmegine owadan aýdym saatlara tomoş etýär. Gidip barýan gara gözlü barha menden daşlaşyp käte iýe bakýan gözlüň maňa mehriban. Senin bilen hoşlaşanda nurly finen bir günü yüregimden hiç gitmese gözlüň maňa mehriban. Gözlüň maňa, sözler maňa, nädem maňa mehriban. Gözlüň maňa, sözler maňa, nädem maňa mehriban.
mehriban Sözlü maňa gözlüň maňa Nezdiň maňa mehriban Sözlü maňa gözler maňa Nezdir maňa mehriban Berekillah Aşık oğlan sen adıma qaytalap müň mertebe Özüme gögünlük berýän garaşýaryn erte Hebir bolsa iňmeregi maňlaýyma sürtere Ýygsam basyp giden ýygyň maňa mehriban Gözlüň maňa sözler maňa nezdiň maňa mehriban Sözlüň maňa gözler maňa nezdir maňa mehriban Sözlü maňa gözlüň maňa nezdiň maňa mehriban Sözler maňa gözler maňa nezdir maňa mehriban Gözlüň maňa, sözler maňa, nezdir maňa mehriban Sözlüň maňa, gözler maňa, nezdir maňa mehriban Sözlü maňa, gözlüň maňa, nezdiň maňa mehriban Sözler maňa, gözler maňa, nezdir maňa mehriban Sağla Köp sağ bolsun aýtýas, mahmala wadyňyzy belent ýanglansan. Şiir. Qaqaň sungaty sen ýol saýlamaňa täsir etdimi? Elbette. Türkmen ağam bir aýdan sözi bar, ataň maňa ýol badan. Onuň ýol taýynan aýdy bermeliler. Onuň elbette ne buýsan ýa. Özüňem häzirki wagtda täzelik etýänmi ýa-da taýyn zatlary halifamyzyň gow izleýärlerini yol ýörelik etýänmi? Täze adam gerek elbette dogry aýdýan öni esasy qaqamyň aýdynlaryny aýdýan näsebe. Gow aýdynlar bar da şonu bir özüň gow edip ýerine ýetirip halka ýerine ýetirip berden köp bilmeýän täzedir öýdýär. Ýöne täze aýdma elbette gerek bolýar. Ýöne esasy qaqamyň aýdynlaryny işleýär. Ýöne esasy özüm bir täze aýdymlary işleýän gowdamy? Men pikirimçe. Şiir sen biraz ýaltaraga. Ýaltaran bar o. Benim epetlice wagtlar tanýan, ýöne ýöremäge de ýaltanýan arasynda. Dogry dämi? Inni gowyn işleýär ýoşgul. Inni işleýär. Ýöne bir täzelik TikTok diýdik ýaňa. Täzelik işleýän TikTokda uje şol aýdymyň trend bolup gidýär da bilen birazajyk pardeşke de bilsem şol aýdyma. Uje halipaň aýdymlary uje älemde gezip ýörür. Esasy aýdym bolmaly. Täze bolsun köne ol aýdym gaty ünsvermer şoň sözüne ýeňe. Arhiw abi. Onuň näme halipaň ýadygar goýan aýdymlary halk gowurýan aýdymlar da şonu nemesseňem. Şolar ýetipkärasyny edip bermeli. Şoň esasy menen qaqamyň könelerini ýykyn edýänler şolar bir täzeden çykaryp. Täze uşgun bilen. Gaty gowy. Ilkinjigede qaqaň aýdymny sahnada ýerine ýetirende nähil duýgu başdan geçdi? Elbette ola her aýdymçyda bolýan qadýan näzim godysgar. Nökman alzyraýan da alzyranlyk bolýan qadýan mene näçe taýyn bolanda da sahnada ýöködüň da onu hemmekçide bolýan qadýan özüme alzyradym. Köp sağ bolsun aýtýas, mahmala wadyňyz belent ýanglansyn. Sağ olun.
Artık size şeýlerek sorag wa sahnada oynayan duýgularyň has hakyky bolýarmy ýa-da günnälik durmuşyndaky duýgulaň? Bä, sahnada oynayan duýgulama hakyky mı gadiýan? Günnälik durmuşdaky duýgulaňdan. Sahnada goý berýän da ödüň arkayyn swobodno oynayan. Arkayyn oynayan, hemme duýguny çykarýan da. Ha. Günnälik durmuşda oynayan oglanyň arasynda getip bolgan duýgularyny çykaryp bolanok ýa. Özüň bolup bolanyk. Özüň bolmak, Açylyp bolanyk. ýüregiňi açmak kyn. Sahnada açýan ýüregiňi arkayyn hemme roluň keşfin Hemem özüň. hem Onu hakyky durmuşda öz bolsun däl. Yo men hakyky durmuş. Diýjek bolan nimede? Hakyky görjek boldan artygy sahnada görmeli bolýar. O sahnada görmeli bolýar-da, ne beýler eken o diýip. Yo, hemişe diýe, hemme adamlar açylyp bilemok diýe. Özüm Şol. bilemok diýe. Durmuşda ne bilýän, Doğru, ýüregiňi doğru. açyp aýdasyn gelýär ha. Käbir adama diýesin gelýär ýa. Men diýesim gelýän zatlary goşgy bilen diýýän. Yo menem monolog bilen diýen, menem arasynda. Arasynda ýürek içim bilen aýdyp ýetirýän ýa, ýoşuk bilen aýdym şeklinde salyp oňurdumdan hiňlenip aýdyp berýän, batyrýan-na. Diýjem diýýän bilen duýgu bolanda men diýänim söýgü, mähir, göz ýaş. Ana şo duýgularyny sahnada arkayyn paýyrda diýip goýberýän. Ýöne bara, diýýän sahnada açylýan özüm bolýan diýän. Günnälik durmuşda şolar ýalyk bolup bolanok diýän. Ýöne hakykatdan hem sunuňa diýişgärleri düşünjeli bilýän. Özlerim öýkelek bolýan kadýan köpüsi. Onuň sunuňa diýişgär bolup adamlardan öýkelep ýa tanış bilişlerden öýkelep ýörmegim aýyplay ha ýöne hakykatdan hem özüň bolup bolanok. Näme maňa burada haktyrjak bolýam, näme diýär? Men kimden öýkelek gezip ýörün men? Men öýkelen adam ýok, men durmuşda öýkelemeýän. Diňe Çağalandan hem öýkelen okmy? Maşgalandan. Yo, masalam öýkeler ýalydan oňa men medal takmaly. Özüň öýkeletýän ýa-mı? Men öýkeletýän. Senki görýäýdi ýani öýdäki. Yo, görün ogul, ýöne real durmuşda teatrdakylardan sorasam sana kim gelin bolup bardy diýerler, bilýän? Sana kim çydaýar diýerler da. Ondan şolar ýaly men oňa çydaýarlyk üçin bir medallyk da gaýmaly. Artık aktyorçuluk sen üçün diňe bir hünärmi ýa-da onsuz ýaşap bilmeýänliýän käriňmi? Onsuz ýaşap bilmeýän kärim diýsen gowy. Teatr üçin, sahna üçin kän zatdan geçýär da adam. Ha. Kän ýollary geçýär. Kän ýollarym ýöne kän peýdadan geçýär. Ha. Şu gapdaly ýykylsaň, sen çağalan bilen gowy ýaşardyň. Diýilýär. Sen şu tarapa gitmeýäňde bolýar maňa şu duruşum, ýani teatrym boldy ýanymda diýäňde, ştada oturýan. Bize kän oňal adamlar sahnany, sahna üçin ýaşaýar diýip. Artistlerde bir neme var da, ýüreğinde de hatta sahnada halipalar, näçe halipalar sahnada can verenle, şol mertebe şol. Şo taýda can verip, şoň üçin berýände, şoň üçin ýaşadyň. Kän halipalar bar, sen çağan ýolda bir ýol helakçylygy geçirdi diýip habar gelende de sahna çykyp la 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 diýip şey diýip çağa ýaljak, samsyk oýnap beren halipalaryny gördük de. Ýoksam şu kuliste duran wagt sahna çykmanka sen gyýdyň şeýle ýol helakçylygy geçir reanimaçyada ýatyrdy ýa-da. Olam gün 5 minutdan soň sahna çykýarda nä edip oýnap çyk şey diýip şadýan bolup oýnamaly. Ýydyňa çykandan soň ýüregiň dökýär. Ýöne şu taýda şu keşfini oýnaýarlar. Hakyky artist bolýardy. Hakyky artist. Gatykyn o halipalar biz onu başaryp biljekmi, bilmejekmi onu çoktan bilemok. Ine gepleşigimiziň şutanyna owadan Aýdym Jeyhun Atajykovdan ýanlanýar. Başlayalım. Gapyladım gider bolsaň keremli ýollaşyň galar jillat gelip jananyny ýyglaşyp gardaşyň galar jillat gelip jananyny ýyglaşyp gardaşyň galar Gitme mihman adil canım Badanğın nur imanım Toprayayım dökülnan Bu dünyada aşın galar Toprayayım dökülnan Bu dünyada aşın galar
qalır Qalır, qalır Ağlap gülünün qalır Birekillah Zillar hançarı kalını İdrail canın alını İki torun şigelini Başta aklı huşun qalır İki torun şigelini Başta aklı huşun qalır Bu dünyanı tutma qıdğın Yolun çıkıp bolma ağın Bir vefadır umidin Qıvanır läşin qalır Bir vefadır umidin Qıvanır läşin qalır Qalır, qalır Iyinin qalır Qalır, qalır Ağlap gülünün qalır Görün gözlerim Şol gıybat edin gözlerim İğreşir oğul kıyılarım Öğre gidip uşun qalır İğreşir oğul kıyılarım Öğre gidip uşun qalır Açın illi nobat yetti Kimse bu dünyanı tuttu Baktım kuli ömrüm ötti Dad edip kardeşim qalır Baktım kuli ömrüm ötti Dad edip kardeşim qalır Qalır, qalır Giyinin qalır Qalır, qalır Ağlap gülünün qalır Qalır, qalır Giyinin qalır Qalır, qalır Ağlap gülünün qalır Giyinin qalır Ağlap gülünün qalır Artık sen aktörçülükden başka oňarýan käriň barmy? Ýigide min hünerim hazır diýe. Halk aýdymjykynyň bilen arasynda oglalaryň ýanyna ýöne, o ullukan toýlarda däl. Oglalaryň arasynda öz aramyzda kän bir gitara zady düşünmeýän, dutary düşünmeýän oglalaryň ýanyna iki akord tutýanda howala berýän. Bol diňledik gaýdan şeýdi. Oglalary ya diktir Alp barjam bolun däme? O diktir alparja bolýar ýöne alparçylygym diýen ene şol alparçylyk nädip ýoş galya teatr üçin galya. Galam 5-6 günler sen toýlaň bagynlary, 5-6 günlerim spektaklyň bagynlary. Açy oýnalyn karty. Hawa. Enne ýene bir sowalymyz bar. Iň kyn pursat sahnadaky roluňy ýatdan çykarmakmy ýa-da öz duýgularyny gizlemekmi? Sahnadaky roluňy ýatdan çykarmak. Bolup gördümi? Babır iki spektaklla. Şolar ýaly. No. Ona da ziriçliň öňüne çykyş edip durkan. Yo, sen ziriçliň öňüne çykyş etdiň. Şo keşfin ýerine ýetirdiň, teatrdan çykyp gaýtdyň sen. Hawa. Geldiň öýde şagalan ýanyna bir agdy gürleşiň. Ýanky ýerde galdyň sen. Şol duýguda bular sen maşgalan däliýalyk oturansyň. Ýanky durmuşda ýaşap oturdyň. Tem çykyp bilen, baňa gelip çykmaly, eýtmeli, beýtmeli, açylmaly. Şondan çykmaly. Oňa kän girmäniň gowlay. Roluňy tomaşaçylaryň öňüne çykyş edip durkan ýadyňdan çykyp gördümi? Çykyş etmeli roluň. Aýdan monologumyz hem tekstimiz. Tekstiň ýatdan çykýar. Ýöne özüň gün apravdat edip alyp gitmeli. Ýatdan çykdymy özüňçe tekst. Ýaşalar ýaly ýagdaý bolup gördümi? O boldy kän. Näme etdiň şonda? Gönü improvizasiýa. Bilirmen. Bilirmen alyp geçikdi. Onuň restoranyny ödüm bäşeýledim karaýdyk galya. Ha. Düşünmäder edip durýar. Aýdymçylykda da bolýar. O aýdym Toýda aýdyp durkan. Käbir aýdymlaň
sözün bilen okda. Meni de öyle hoşgıdan. Ondan bara gön özüň düzük gitmeli bolýan, bir da etmeli bolýan. Ýöne Ine ine şu öwrenşä. Ine şu şonu aýdary. Köp adamlar ine meselem Ceyhun ya şiir aýdymyň sözüni ýalňyş aýtdyna şutaýdy diýerler ha. Şoňa käbir adam düşünen o käbir wagt aýdymyň sözü ýadyňa düşmän. Sen şutaýda kapya gawat gelýän zat aýdyp geçip gidýän, dogry-damy? Käbir halipalar jon ýalňyş aýtsa-da. Nawa. Şägirtler jon ýalňyş aýdyp gidýär bilýän. Hakyky ýerine kälat bolup gidýär da arasynda. Şoňa hadýalar. Ana şonu Solamyan ustalyk hadýan men. Ýok, ustatlyk ol. Sen şonu kapya salyp gidýän, men köp ýerde oturumyzda aýdýarlar da. Ay şona sözün ýalňyş aýdýar o şol aýdymyň dawa başça ortaklap. Kimi döwjegini bilen oklar özlerim, kimse ýok. Ondan son döw oturýarlar, durun ho, aýdym oturýan özüňem ýadyňdan çykýar. Ya spektakl oýnandy sen şonu senariýa boýunça oýnan goga. Özüňe ýeňilleşdirýän ama arasynda. Ya tekstiň ýadyňdan çykýan başga tekst aýdyp geçip gidýän şu taýda şu manyny berýär şu diýip. Aýdymda da şoňa ýadyňdan çykýan ýoksam şu aýdyp oturanam şol aýdymyň sözüni dogry bilýär. Doğrudan senem goşuklarda ýalňyşýan Allah geçýän ha. Hawa ýöne nimede şol atdakyan adamlaň özüne mikrofon berip bir kagazy ýöne gutly ya dostuň gutly ya joraň gutly ya garnaşyň gutly diýip bir kagaz sözü gutly diýip berseň şonu ýalňyşan adamlarym barda. Şolaň özleri şol aslynda. Şo ana men şonu aýtjak golumda. Şo jaý toýga gidip oturýar, maşinam toýul jaý bolsun nerýali. Şoň ýaly diýjekler birde şolaram. My class şolar ýüzüň bilmesin. Şoň ýaly gutlajaklyň biri, olaram başgaça den döwýärler. Başga näme sen Yani olamam hakkı var da artık sen olurum oturan adam baka vermeli. Sen ýaly artist däl ya aýdymçy däl dile var däl olur. Ýalňyş biler ýankyl gutlaw ýerine. Ýöne sunuda şu sarpa hormat goýanlar üçin atdaklar şoň bilen hem gyzykylmy hadýan. Mena hemmek şow diýip durdy. O däller aýtam. Hakykatda bradalar gowy. Döwseler gowy sen aýbyň aýtsalar düdüdür. Ýöne adam gereginden artygyrak mı hadýan meni? Ol 100% la. O esasy ýüregi ağa adamlar sen bizi teatrda aýdýarlar da sen şu taýyn ýalňyş etdiň aýdyp ýöne halipalar şonu aýtmaga çekinýär. Sebäbi näme üçin ýaşlamy şonu kabul etmeýär köpsi. Ýalňyş kabul edýär. Ýalňyş kabul edýär. Ene Ceyhunjan sen şu jaşyryna şoň sözi şeýle dälmi dost diýen öli sen şonu şeýledim kar edip pikirlenersiň ha. Ýok eýle kentak şonu pikirlenen ok. Şonu şu taýda tekstiň sen şeýlere gaýdan bolsaň gowalardy diýen öli olam ýok men şeýle pikir edýän. Onuň ýanky halipalan birim baryp şoňa sen şu tekstiň dogry diýmeýär. Sen şunu şeýlere get diýmeýärsiň. Sen diýmeseler sen şu duruşuna galýan. Hiç açan ýokary göremeýän. O sen zamçany etseler gowy. Etmeseler gynanmaly. Öňe gidiş bolmaýar. Edip dursalar gowy bolýar. Ine gepleşigimiziň şutanyna owadan Aýdym Ceyhun Atajykovdan ýanglanýar. Başysyna. Yigitler aýylanan iş hoş gelmedi ýaşlykda küýmän ýigitler. Döwlet gelse özün bilme, dogaly doýman ýigitler. Ay aman öwüt pewitdir ýaxşy äre bir söz betler. Yürüyüşini ýalňyşma, fir ýaňy don giýmän ýigitler. Yar
ho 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 ho. Kulluk yitirgin zanыңdan, kulluk yitirgin zanыңdan, ayıma parçan anыңdan. Oh yar, oh yar, yar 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 yar. Anı oldu geç kanından bir garip mihman yigide, bir garip mihman yigide. Kumuş mit görünür, dulağırına pit görünür. Bir hatın pit görünür, var hulku feyman yigidar. Yar, oh, baktım oluyorlar çıkmadı, baktım oluyorlar çıkmadı, yapsızdı yamanı yok mu da? Oh yar, oh yar, yar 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 yar. Gönlün aytan bir yok mu ne? Tanrı'm uyuman yigide, Tanrı'm uyuman yigide. Gönlün aytan bir yok mu ne? Gönlün aytan bir yok mu ne? Tanrı'm uyuman yigide, Tanrı'm uyuman yigide. Yani bunca bana şey Ceyhun näme diýdiň peri hatyn pis görünür. Näme şu taýda gunça teretdiň? Ha? Yo, sen teretdiň ha. Ne? Açyk aýdaly şey etdiň. Ay peri hatyn pis görünür diýip teretdiň. Ay aydım sana. Ha. Motivatsiya bolýar da. Sered ya, onu anlaýyp bäri. Halipam. So ýygelin wurt hat joşýar diýär. Yo bilen o degişi var diýany. Yo gatyga oýdym eken tügelimi. Tamam. Köp sağ olun Ceyhun, mahmala wadyňyz belentden belent ýanglansyn. Neştaýda size sowallarymyz bar. Üstünlüge ýeteniňizden soň dostlaryňyz azallymy? Aýny wara üstünlüge ýeten soň diýip. Awa öňkümden o dinleyijilerim latlam köpelli ýöne dostum öňüm känni men esasy şu nesadanlamma didarjanma Receppa Kerwanma Şadurduwa ýene bir didar dip solanmaz ba. Esas şolar bilen kän dostum känni sema ýalançy bolar. Ýene bir dostum ma ekiji galanym hemme wagt şolar bilen şonu işem gowy öňe. Yani dostlarla gatnaşan adamlar ağız adalarından, aydımçılardan mı yani? Düşündüm. Ne Ceyhun, yani Sungotda aydımçılardan gatnaşyklym adalanlar var diýdiň. At beriljek mi? Yo, at bolup atıl edil olur ya gatnaşyk ýokla yani. Yo, aňarasynda bagazyňda öňe sen açaň ok şu gat. Men ýanymda edýän. Yo, içiň okaýan men şu sen diýdiň ha. Yo, o näli sen şu at öňüň sebäbi bolýar, mysal üçin öň dostum kän bolýar ha. No. Şolar bilen wagt geçirýän. Men
soňky 2-3 ýyllykda kän wagt geçirmän işe sarp edýär. Onuň ol şoň üçin o söýüş ustatdan näle şoň üçin adalyk gidýär. İşleýän ünsüň işe beren. Kim öýdi işi bilen ýa. Her kim öýdi işi bilen onuň öňkäl jaňlaşylan oklad edilen şolar ýalak bolup gidýär. Şo gowolýan eken emmekse massagat şo biderek wagt geçirmän. Arkaňdan işden dostan boldymy? Arkamdan işten. Hökman bolanlarla. Yo edil arkamdan iş. Bahadır ýöne. Olaram ya ünsem berem o. Gatnaşalan içinde birtinden gaty görseň ýa-da öýkö kinetsen aýdy bilýän gün ýüzüne. Awa. Şunyň aýalyň işte. Şoňa degerli adam bolsa, şoňa düşünýän adam bolsa aýdyp bilýär. Gün içinden geçýän zatlar aýdyp bilýän. Awa, ýöne şoňa düşünmeýän adam bolsa, diňe özüniň gün tutup duramadan o düşündirjek bolama ýitip gidär ýani gowşa. Sen öýlenmäkäň durmuşda bilýärmi? Öýlenmäkäň durmuşda bir gyýdyň ýüzüne meselem bir ajal ýaly syn öýtdim bilen dünýä ýaly ýalan ekeniň aýdyp gördüňmi? Maşgalandan başga bir ýerini söýüp gördüňmi? Bao söýüp görün. Şunu görmelekman öýdäkiň. Ha? Öýdäkiň okman gör. Ya men öýdäkim nälisene artykçan öýdäkim bilen men dost ýalyk. Şimdi bizim birazcık bara zınnamız olmuş ya kimini. Olar ýalyk, ol sorak edip ýa mysal üçin öýde duran bolsam, öýde oturan bolsam, onuň o jaýa geçsem telefonuma öýdäkiň ýanyna bolsa, şoňa gunça diýip jaň gelse, şu kim munça zat diýip sorap duran ok. Jaň geldi diýe boldy. Men güm sorýa dinni soran ok. Sorap ýadydy. Sen maňa öýde düşünýär. Meňe öýdäkim şolar. Bular kim diýip durmy senem sunuga diýişýärler näme çek? Dostlam. Nawa dostlam. Inni gunça şu at gepleşimiň şu ýerine Jehundan bir gowaýdym haýşa däli. Hormat bilen. Ine şu ýerde owadan aýdym Jeyhun Atajeýkowdan ýanglanýar. Bakara aşık canıma, cananıma Gül içre batlan aşık gittiklik cinanıma Kuytugum yap oyununu, gittigim tat oyununu Oynatamız oyununda cennetli cinanıma Kuytugum yap oyununu, gittigim tat oyununu Oynatamız oyununda Cennetsiz cemalama Bereketler Gül koydum bedeninde bilbilin dimi varmış Yağlarımın bedeninde finti bir kimi varmış Elim yan kadetinin ödellikçimi varmış Ödelliğin sultani ey ruhi rovanıma Kıytığım yap boynunu İfledim kal boynunu Oynatamız oyununda Cennetsiz cemalama İfledim yap boynunu İfledim kal boynunu Oynatamız oyununda Cennetsiz cemalama Oh, she's out. Kavala Hoppa! Bereketler Barımı karş eyletim niyadım sana oyyan Yandan biçtim de ülfim mıdarım sana oyyan Gittim ışık
aşkın tükenmez Sualın tanıyan Gitti onun yumağın Sözügüm gummanıma Kuytugum yap boynunu İttigim kat oyununu Oynatımız oyununda Cennetsiz şemalıma Kuytugum yap oyununu İttigim kat oyununda Oynatımız oyununda Cennetsiz şemalıma Kuytugum yap oyununu İttigim kat oyununu Oynatımız oyununda Cennetsiz şemalıma Ceyhun, şu TikTok'ta fake account'tan yazyalara bilyam negatif zatlar ya da bir nitora gurrunlar. Şu yazyan adamları tapıp ya da tutup ya da qavat gelip gördün mü şoları? Tansın biri olup çıkıp gördü mü? Aynı Aslında bir tanışım bolle olmanladı. o. Bolle şolar ya. Ne? Tamam. Nemede aslında bir kän bir erwe saat ýazýan aýa Hudaýa şükür. Onuň arasynda öňler gelýär, onuň sikir uradýa biri. Gows sikir dälen, erwe sikirler uradýa. Şony Didar muzykandym bilen, zadanam bilen tuttuk ýöne planlayıp durjak. Yani öz syngodyň içindäki adamlar edýän eken. Olam şo nomer, öň bir nomer bellenigi bolan üçin şo nomer çykýar. Plan bolaýmasyn, siziň tanşyňyz bolaýmasyn. Birini tutup gördük. İsa diýmediňiz mi? Näme diýjekdi? O bir neme gavat gelenne diýdik. Bulwatýar näme diýdik. Näme diýdin ne? Ýöne çynyň aýtmaly bir zat sorajak. Çynyň aýtjak bolsaň sorajak. Ýok, ýapyk gürlejek bolsaň hem sorajak hem däl. Özüň fake account'tan ýazyp gördüň birini. Ýok, wagtym hem ýok, dogry aýtsan. Çynyň aýtdyňdan toşa. Fake account men ýöredem ogam ýöne. Ýok, başga birinikinden hem ýazyp bolýar. Başda ýok. Başda açdym. Fanny açylýar. Açdym onuň bir tanış olanymma başga aýdymçylan kynym ýöredýän, şo ýöredýän. Ata o biriniki ýazyp, aslında men kommentariýara girem ogam. Ýöne ulkunçda okumana girýän erkek komentar. Ne o Wi-Fi şekilde şeýlede. Okuyan da şoňa kommentariýalary. Bolýar. Ceyhun, ýene bir soragymyz bar. Şu karýeraňda iň köp gazanan puluňy näme sarp edip gördüň? Men dogry aýtsam, karyeramda kän pul gazanyp olary alyp. Bilmem ýok, şu belli bir netijede pul ýüşürip göremok men. Hökman näme? Kim gazan? Näme? Maşyny kim hasamyny aldyň diýär. Ýa, öz hasamy, olam ýazgyl alýan men. Düşündim. Göni Ýöne öz gazanjyň bilen üzýänsiň. Dağı näme kim üzüp berdin dağı şu wagt. Sen maşinalardan maňa üzüp berjekmi, sen üzüp bermeýäň. Men Ceyhun'un aýdyany düşündim şu wagt. Şo maşyny alla. Şonu aýdazyk pulny berýär, ýöne beýle pul ýüşürip göremok diýär. Pul ýüşürip göremok. Ýa şu öz işiň bolýar, öz şu öz ýani işiň şoňa siňdirýär. Proyektlaňa. Ýa öýlük bir nemeler bolýar. Belli bir nemede pul ýüşürip göremok. Umuman aýganda gowdatlara sarp edýän. Owo. Olam gowdat. Yılların dowamında anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk hallar hödürleýär. Öýleriňizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen bezen. Köp sag bolsun aýtýas, mahmala wadyňyz belent ýanglansyn. Mehriban dinleýijiler, ine gepleşigimiziň şu gezekki sanyna şiir Ataýewiň ýerine ýetirmegine owadan aýdym dinleýär. Bahar güllerinin ter güllerden nedik mayan Aşık olan vasfın yazar ovadan fin uduk mayan Min diyen bahar güllerinin ter güllerden nedik mayan Aşık olan vasfın yazar ovadan fin uduk mayan
Kurbanmayam adıňa sen, yan yanışlyň odyna men mayam. Ilgyzy tışladım men, derdime derman mayam. Kurbanmayam adıňa sen, yan yanışlyň odyna men mayam. Ilgyzy tışladım men, derdime derman mayam, mayam. Açılan gül bedegsin, öz aşığına ne dedinsin? Her gördüğümde karar bolma, oğudan sen uzakmaya. Ter açılan gül bedegsin, öz aşığına ne dedinsin? Her gördüğümde karar bolma, oğudan sen uzakmaya. Kurbanmayam adıňa sen, yan yanışlyň odyna men mayam. Ilgyzy tışladım men, derdime derman mayam. Kurbanmayam adıňa sen, yan yanışlyň odyna men mayam. Ilgyzy tışladım men, derdime derman mayam, mayam. Kurbanmayam adıňa sen, yan yanışlyň odyna men mayam. Ilgyzy tışladım men, derdime derman mayam. Kurbanmayam adıňa sen, yan yanışlyň odyna men mayam. Ilgyzy tışladım men, derdime derman mayam, mayam. Sizak köp sağ olsun aýdýar. Bunça ne sonra var aýaly şiira. Şiir. Eger kakaňa 1 minutluk jaň etmäne mümkinçiligiň bar bolsady, näme diýerdiň? Kakaňa jaň edip näme aýdardym? Aramda gelýärdim näne men da şükür sağlamada şolary gördüýärdim. Ýa aramda bolsa atar borjuna agtyk suýnamazam bolda. Ya ine adam olalanna wagt şuat kakam bolan bolsa da diýär. Şunu diýerdim diýende başga ýüregiňde galan bir gowy söz, näme söz bar? Şey diýerdim kakajan, men seni söýýän emmeler kakalarynam söýýär, ejeleriňem söýýär. Ol dogry zat. Ýöne başga bir gowy ýüregiňden näme diýerdim? Hemmeksem kakadan söýýär ýöne. Ifadan açtym gotdur, ýanynda kakaň bolsa hasamyr. Gowda ýöne. Näme diýsen amazda aramda bolamaz ýöne näme? Aranda ýaşamaň özümür bagyp diýen. Ifadan aramda bolan islerdim. Hocana tawasyn. On näme diýär? Bunça sen gowy bilen ýeňsäňden ýel kakyp geçer kakaň başyň sypamasa.
Şiir sağol neştayda bir goşgy dile geldi. Ağlap durqam diýdi ağlama barqam. Zada zaret merin demalyp ýörkam. Hatta gam çekmegen dünýede ýokkam. Şeýle mehribanlar qaqam sözleri. Şeýle mehribanne kıbılam sözleri. Allah'can qaqaňyza berilmedik ömür, halifamda berilmedik ömür, goýsuza berilsin, çağajyklaňyza berilsin. Ruh şad bolsun. Anlaştayda ulluğun nalasip Ustad Döwrde Şah Ahmed Kerim Halin sözlerine ödüden qaqaydymyzy ýerine ýetirip bereýin. Hemde halifamyzy ýatladygymyz bar. Şiirjan saň sag bolsun. Başyňdyk bolsun. Haka uli bolmak Anfat delikin Senin nanın iyin Günlerim cennet İnni iyicek bolup Bir dögüm çörüp Onunun iyarin Müngdüğüm minnet Yerim Haqılımının zanı sağ olsun Yalığın firine düşüpdür didem Kevemin saçlarım bugün çalekin Ulu oya batıp ötüpdür giyeceğim Haka ulu bolmak anfat delikin Ulu oya batıp ötüpdür giyeceğim Haka ulu bolmak anfat delikin Haka uli bolma anfat delikin Vipatıl dostlardan doluktur daşım Haka uli bolma anfat delikin Vipatıl dostlardan doluktur daşım Şoların önünü aşağı eğilýär Zalim düşmanlara eğmedik başım Şoların önüne aşağı eğilýär Zalim düşmanlara eğmedik başım Ulanmak şınlanım Kıyneken kaka Dostum bilin oynamağı yürüdüm Durmuş ol sağlık Oyunum olsadı Yadan vaktim oynayacak delirdim Kaka ulu bolmak anfat delikin Durmuşun ağrami Atlyar çiptin Himme dadaçıdan Baydufıyı Dik başını Batlyar giptin Himme dadaçıdan Baydufıyı Dik başını Batlyar giptin Haka uli bolma Anfat delikin Vipatıl dostlardan doluktur daşım Haka uli bolma Anfat delikin
Müpatıl dostlardan dolupdur daşım. Şoların önüne aşağı eğilyer, zalim düşmanlara eğmedik başım. Şoların önüne aşağı eğilyer, zalim düşmanlara eğmedik başım. Zalim düşmanlara eğmedik başım. Haka olayım olma. Anhat delekin Ini Şircan, sana yana bir sorumuz galdy. Halipana hayatlak geçtik. Ömrüňde bolsun. Şiir. Kakan Arslan Ataýewiň şägirtleri ýa-da sen tanayan bagşlaryň arasynda şu mirasy dowam etmeginde sana kömek etýärlermi? Elbette o hemmesem gollaýa sag bolsunlar. Hemmesem sag bolsunlar. Maýdýan taňyr ýalkasyna o hemmesem gollaýa. Ýok diýän ýok, sag bolsunlar. Siglaýarlar, hormat goýarlar. İçinde ýokarrakda durýan badra. Näil ýokarrakda durýan. Indi sana köpürek kömek edeni. Ay hemmesem goý. Ne Ceyhunjanma, Emra Halipowa. Oluksyň kaýdynçylaryň ka hemmesem goý. Mekan maýjana. Onu işe diyet. O. O ma. Aydymçylardan daşaryny Ceyhundan Emra'dan daşary bir kakana hormat goýup sana sumgatda bir kömek edýänler. Elbette o ba. Sag bolsunlar. Meni tanıştyran şo. Adan aýdyp bilýärmi? Yo, adan aýtma, meni tanıştyr boldy. Ken hormat goýan, sag bolsun tanıştyr. Yo, ömrüňde bolsun. Şo kakan hormat şodas. Sag bol, sag bol. Esasat. O. Ceyhun, soňky wagtlarda seni iň köp utanýan ýagdaý näme? Köp utanýan ýagdaý. Köplünç. Kommentariýalarda bara ilçinim utanyp ýadadyn diýär. İlçin tonýan be. Ya ondan näl? Ay utanýar diýip men mysal üçin şu biziň ýolumuz bar, ana Düýp Halipa, Halipa Arslan Ataýew, Ak Muhammed Saparow, Nuri Meredow, Beyk Halipalar. Şolaň ýolundan aýdýas, onuň öz gün halipam bolup durýanym Hemra Recep, Nuri Recep. Onuň käbir ýerlerde bolýar. Şo ýoldan tügeleme aýdýan, tügeleme gowarýan şäherleriniň içinde birinji barýan, zat diýen adamlar bar. Men nä olar ýa zat ýok. Menden soranlaryna şu Hemraň şäherleriniň içinde kimi neme diýen, kim öňräkdi diýse mene başga biriň adyny berýän. Şatlyň adyny berýän, Şat Gurban Azar. Gowarýar, şonu gowarýan zat diýen. Ýöne yo eýdime, beýdime şular özüň näme diýen şoňa bir tonýan, birim öz kärdeşsemi bolýar. Tanıyatsa köpsün bir-birimi tanıyar. Kılıklarını bilýär. Şolar ya käwat gipleşik bolýar, ýa bolmasa bir ýerde üýşülýär, näme tanış ýüzler bolýar. Şo taýda bolmalysyndan başga zat aýdyplar diýe şo zatlary utanýan, dogry. Allah otyrga geçirýär da o bir gipleşik görüp oturma başga zat aýdyp oturlar da onuň şo zatlary. Ha? Ondan bir hiye bilýän men. Şonu görüp oturkan özüň utanýan adam Allah oturlar. Tanandyň. Hawa, adam Allah. Hawa. Onuň ýene bir soragy bar, ha. Şu aman tägat. Hawa. Hemraň şägirdimi? Hawa. Hem garnaşy diýen, hem garnaşymy şeýri. Ýegeni mejlisimi hem şägirdi. Senden öň şägirdimi ýa? Men ýan ýakynna geçdim. Aslynda kakam şu ýoldan aýdýar men. Ha. Şu ýanky diýişmä Arslan Halipaň şägirtler diýen ýaly kakamam. Şo döwrüne o men 6 ýaşymda ýarulsuz bolup şeýdibem taşsan kakam. Onuň diýjek bolýanym şo ýol öň diýär kakam şu ýoldan aýt. Beýler aýtmaýt. Görmedik beýlekräk stiller aýdanda. Onuň ýöne ýanky köpsi oglanyň Hemra Halipaň şägirtleriniň köpsi menden öň aýdýar bu ýolda. Men
başsam bolsam 20-nji ýyllar, 21-nji ýyllar ünser başladım. Badyň sen. Yo, badym ýöne edil şu ýolla aýdym okdumda halk aýdymda. Ýöne aňrymda kakam aýdan soň aňrymda duro olar. Ýöne şonu soň çykardym. Hasam şu 21-nji ýyllarda gowy öňe gidişdik bol Hudaýa şükür şondan märam. Ara zähmet çekseň aslında şu diýerler zähmetmi, ahlasmy ýa-da zihin nip soraýarlar köp gepleşikde. Men ilmi damada aýdyan zihin gerek zat. Zihin hakykam gerek zat. Ýöne tapawdy ýok şu oglanyň içinden şu sağdan oglanlar ýa kimi alanda da zihin aňyrjygyny ýatyr ýöne bizinkine şu bizinkine ýa Kimra Halipa, Hacı Halipa zihin şolar hakyky Hudaý tarapyn berler. Men mysal üçin özüme şolar ýa zihin diýiljekkä. Mende şu zihin ýok. Ýöne diýjek bolýanlarym esasy zat men üçin ahlas durýar. Adam ahlas edip köp işläp zähmet çekse, şu kiçik aňyrsyna zihin ba bolsa, şol o ýüze çykýarda gara şeýdip şoňa Ýygnak edýär. O köp aýdyp heweslen aýdyp şonu işlemek gerek. O zihin gerek kılda da hemmek şo zihin berilen ok sana aýmal adamda. Men pikirim o ýöne bilen. Hakyky bizde de bir manal okuyan weli halifalar ýekejer ýalňyş okuyan ha. Jaňa diýerde sen haýsy ýüregiň bilen onu okudyň diýe. Bir isenlik bir galadan manal okudum da meselem şonu galadan manal okamdy. Neme diýe General Skobel fatura diýe. Men siziň üstüňizde açaçan barýanlygymy duýdurýan diýe. Onuň bärden Magtumul Han bu gelýän düşmanyň niýeti nämedir diýe. Ulam ýaýlaňa seken ok saýry diýe. Şu manal okudum da men şonu biraz zamçane gelen yerler var düzetdim soň ýöne. Şonu aýda ýaýlaňa seken ok saýry diýe. Rızkyňam ruhuňam aýry. Yurduňam iyiliňam erkin erkedip bilen ok herkim. Ne sorayan var, ne ezýän, öz eliň öz ýakan erkin ýatyp erkin turýan. Ine şunda sen bar hataň. Gezdirjek däl, gelýän düşman gezdirjek däl, gyrnak etjek, kul etjek, yetim etjek, yesir etjek, dul etjek, namusyny, dinini depelecek, goluňy annalajak, gursuňy annalajak, ýoluňy, iyiliňi annalajak. Ine bu gelýän melgumyň matlaby diýe. Şunu men diňe ine bu gelýän melgumyň maklaby diýipdirin. Aslında şol matlaby. Hawa. Ine bu gelýän melgumyň matlaby. Etjek işi diýen ýa. Hawa. Niýeti şol. Niýeti. Gelip sen ýurduňy çökenden soň şoň niýeti şol. Seni gyrnak etjek, kul etjek, yetim etjek, yesir etjek, dul etjek diýe. Hawa. Şoň üçin diýär. Men şo taýda diňe matlaby sözüni maklaby diýip geçenim üçin o taýagy idim da halipalardan. Kiçirak, şart. Inniki de gaýtalamaly ýa. Gaýtalamaýan inniki de ýadyňdan çykmaýan şarpyk. Indi bir gowy aýdym diňläýelmi? Gepleşigimiziň şu ýerine, Şira taýfyň ýerine ýetirmegine owadan aýdym diňleýär. Birikillah. Sağ selamet firmi bolu giden can. Sağ selamet firmi bolu giden can. Dört bilanın birinden ağlarlar. Ya soğuktan ya yangından kulirgan, yer sünneti diplerim yiglerler. Ya soğuktan ya yangından kulirgan, yer sünneti diplerim yiglerler.
Nasarların taşa yerler ak çekip Dofyarların ağlaşırları yaş döküp Doğan kardeş katnaşarlar aç döküp Olsa gelme bakıyor da sağlarlar Doğan kardeş katnaşarlar aç döküp Olsa gelme bakıyor da sağlarlar Haber düşer plan kim füyetti deyip Çırağı fünni deyip günüm battı deyip Bu dünyadan şu dünyaya gitti deyip Allah kim etsin deyip dargarlar Bu dünyadan o dünyaya gitti deyip Allah kim etsin deyip dargarlar Bir iki Kim vardır ki felek bağrın bolmamış Böğretin kıymamış Gönlünü yememiş Baltın gülü dağ deryalar düzmemiş Bu defurdur ayrılığı ağlarlar Baltın gülü dağ deryalar düzmemiş Bu defurdur ayrılığı ağlarlar Allah kim gitsin diye dargarlar Allah kim gitsin diye dargarlar Şir Ataev köp sawartyn aýtýas mahmaly wadyňyzy belentden belent ýaňlantyn elmadama türkmen halkymyzyň toýly günlerini owadan o wadyň bilen çykyş etmeňi tüýsüregimizden arzu etýär. Sağ ol. Inni kunça şu at gepleşimiň şeýerine Jehunanyň bir gowaýdym haýşa däli. Hormat bilen gepleşigimiziň şiirine Jeyhun Atajykow. Baş üstüne. Yer yigitler. Gönlünü açıp onu ağlarım gali Gülpeni her yana taçıp alı gözlü yarım hal Alı gali yarım Gariplıkta geçti gönlüm Hüp bullu sinamda dağım Bir açılın kede bağım Gülşenli güllarım var Galı galı yarım Bir açılın kede bağım Gülşenli güllarım var Galı galı yarım Galı Manturda darı çekilmiş Alışta yolun açılmış Alışta yolun açılmış Yutup müfürde tatılmış Onu haridarım var Galı galı yarım Yutup müfürde tatılmış Onu haridarım var
Galli yarım ey galli. Hakkınat var dilimde. Azerbaycan'ın ilini Bilvaat diyarım var. Galli yarım ey. Azerbaycan'ın ilinde Tilvaat diyarım var. Galli yarım ey. Galli. Ceyhuncan minnettar dost aydan aydımga janyň sag bolsun. Hezil etdik dinläp gally yarym o diýen gallyny aýtman içini ýakyp soň aýdýanmy? Soňam gally diýen ahir gally diýen menem bana. Janyň sag bolsun minnettar dost. Gowy täze öwüşüň beripsiň aýdyma. Biziň gownumyz ýetdi. Inni ýaňydan bäri bizi soraga tutup duran bärdine gunçawa. Gunça inni şu ýerde senem özüňe goýan gowja bir goşgyň bir coşup yürekten bir yerine yetirip berden. Biz hem şahat dolardık ýaňydan bäri biz dedik sonra berdik. Owo. Böyle. Başdyna. Sakna senki. Kim akıllı saysa özün, onunla kän bir akyl ýokdur. Ağlamadyk adam ýokdur. Aydylmadyk nakyl ýokdur. Gül açylmaz ýaz bolmasa, nädip oňjak näz bolmasa, bir çümmüjek duz bolmasa, hiç tagamda ýokum ýokdur. Işk gözläp galyp tümdöken, her zat gördük bu ömürde. Her ýylpyllap ýan şemde ýagty bardyr, ýalkym ýokdur. Tuwalama dälsin çaga, alim bollun ağa, ýöne öz-özüňi tanamaga, anan hergiýiz çakyň ýokdur. Baýlyk ýygnap assa, adowadan arşa ýetse, aýnamagyn, birden bir gün taňry tutsa, öz zadyňa erkin ýokdur. Ýene bir zat, bize aýdyň, eger molla bolup adyň, dinlenmese diýen zadyň, şondan aje höküm ýokdur. Ağlap alan bolsaň, şu eňre ýatsa gülen bolsaň, bu ýalança gelen bolsaň, gitmezlige, ölmezlige çakyň ýokdur. Şahyr Berdinadar Hudaýnadarov. Minnettar. Ene gunçada hünerini görsetdi. Ana şonda dünýä duman tuttu diýär. Keyik toz diýdiler ya, keyik toz beýle däl o dumanyň asty bilen gunça geleýdi diýdim. Gepleşigimiziň şu ýerine owadan aýdym Şir Ataýewdan ýanglanýar. Sana ilki ýazan feýl gatyman, ne sebäpden şogap bermedin Leyli, ýürek fırın salypdym ker gatyna. Doşu şoleydi sen gelmedi Leyli, gelmedin Leyli. Ay Leyli sana, ay Leyli sana.
bolsun, gelmeni uğradığın bilmeyen olsun. Yaşlık bakı derler, unutma Leyli. Dökülürsün ayğıyı sarılıp solsun, sarılıp solsun, sarılıp solsun, sarılıp solsun. Ay Leyli sana, ay Leyli sana. Sağ ol idazlar, berekeler. Oylanay fin Leyli füyü varadan, düşünmedilik bolmasın gülüm aradan. İyine karamadın fin nirede, gözlerim gözüme inmedi Leyli, inmedi Leyli, inmedin Leyli, inmedin Leyli. Ay Leyli sana, ay Leyli sana, ay Leyli sana, ay Leyli sana. Artık diýdiňä teatryň duýgusy başga diýip. Ne teatrdaky ýerine ýetiren monologlaryň birini ýerine ýetirip bilersiňmi şu? Ýeködüň. Halipalaň ýerine ýetiren bir monologyny gowy başardygymdan ýerine ýetirip bereň. Olar agyr monologlarda. Ýöne başardygymdan. Başysyny başararsyň. Onu muzikant diýdim, salaja bir kömek etse. Bu tuğ Türkmen dörep ayalan tuğdur. Telim jengde gana boyalan tuğdur. Oňa pederleriň gany siňenler, kasamy, şöhrady, şany siňenler. Onu naçarlaryň agysy wadyr, mendiliň mertebeň manysy wadyr. Lavryň taşlanan Nuhun gemisi, tuğ Türkmeniň namysydyr, namysy. Atababa kılıçtalsan zamany, Xanın şadan soran näler amany. Yanıp bilmeseňem köremelisin. Tokko et bolsaňam goram bolsaň. Men yen merdanlar meýdanyna serilip, namrat galanyna gana tıkırılıp düşünýän. Onu da pederleň ruhy, rısva bolmasyn Türkmeniň tuğy. Gözler görmejegin görenler dogan, il halkyň garrysy jubany bilen, namysy şöhrady pygany bilen şu tuğy seredip duranlar dogan. Gözler görmejegin görenler dogan, il günüň garrysy jubany bilen, namysy şöhrady pygany bilen şu tuğy seredip duranlar dogan. Har bolup yatmasın gözleriň nury. Yigitler, götürün ykbaly, galdyrın tuğy. Ine şeyler akbaran. Ine şu pursatdan peýdalanyp Türkmeniň hakkawynar gahrman arkadagmydyň, arkadagly serdarmydyň janlar sag bolsun. Bir de ajaýyp ýurtda, owadan ýurtda, asuda ýurtda ýaşatýar. Bidem pursatdan peýdalanyp watanmydyň waspyny aýdym bilen, goşky bilen ýerine ýetirýär. Baş üstüne ýörüň onu. Bidiňe bir temçüýine, il günede uly ýeňiş. Adamyň hak batly bolsun, arkadagly serdarymyz. Parlaya yurdumda gör yaşıl tuğun, hayran dugin gudra tuma zeminim.
Beş vilayet beş doğun Aklı bir halkın Balkın akal mari Liman taşıvız Beş vilayet beş doğun Aklı bir halkın Balkın akal mari Liman taşıvız Zan Türkmenistan Barışsın mekan Balkan akal mari Liman taşıvız Zan Türkmenistan Barışsın mekan Balkan akal mari Liman taşıvız Beş vilayet bir kaçağa cem olur. Toylarını cebitlikte toylasın. Nur verdi han kimi tüyt merden olur. Gemçekleri geçmişini oylasın. Arkadağın adın yörelgeleri önemli yerlerde bugün doğamaz. Buytonuşlu belinde götürüp seri Arkadağlı terdan yolu rıvana. Arkamızda kahraman Arkadağım var Arkadağlı kahraman Terdarımız var Arkamızda kahraman Arkadağım var Arkadağlı kahraman Terdarımız var Filizanın tüyen halkımız var Balkın akal mari Liman taşıvız Filizanın tüyen halkımız var Balkın akal mari Liman taşıvız Zat Türkmenistan Barışsın mekan Balkın akal mari Liman taşıvız Zat Türkmenistan Barışsın mekan Balkan akal mari Liman taşıvız Zan Türkmenistan Barışsın mekan Balkan akal mari Liman taşıvız Zan Türkmenistan Barışsın mekan Balkan akal mari Liman taşıvız Zan Türkmenistan Barışsın mekan Balkan akal mari Liman taşıvız Zan Türkmenistan Barışsın mekan Balkan akal mari Liman taşıvız Balkan akal mari Liman taşıvız Balkan akal mari Liman taşıvız Köp sağ olsun aytýas. Mahmala wadyňyz belentden belent ýanglansyn. Fursatdan peýdalanyp şu günkü gepleşigimize gelip beren jogaplaňyda, owadan aýdymlaňyda, owadan monologlaňyda, owadan saadlaňyda köp sağ olsun aytýas. Janyňyz sağ bolsun, toýly günde diýdarlaşalyň. Ine aýtjak arzuwlaňyz barmy? O şportdan peýdalanyp menem öz gezegimde şparahat ýurtda ýaşadýan gahrman arkadağymyza arkadaly gahrman terdarmyza tüý sürümden sağ bolsun maýdýan oý gahrman arkadağymyzyň arkadaly gahrman terdarmyzyň janlary sağ bolsun edýän işlerine mundan beýlägem rawaşyklara wetsentin. Menem şu pursatdan peýdalanyp mehriban gahrman arkadağymyza arkadaly gahrman terdarmyza sağ bolsun aýdýan ilmadama tutýan işler rowaj alsyn. Biz şular ýalak bagtyar döwürde ýaşadýan minnetdarlygymy bildirýän. Bizi şu ajaýyp paragat döwrümizde ýaşadýan hormatly arkadağymyza, arkadaly gahrman terdarmyza biz öz ýaş kalymyzdan köp sag bolsunlar aýdýanlar, sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il ýurt tähwitli, elbetde bütün adamda tähmiýetli tutýan tutumly işler rowaşyklara besensin. Janlar sag bolsun. Ne arzuwlamyzyň şu pursadyny hakykatdanam türkmeniň hak gowunlar gahrman arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarmyzyň janlar sag bolsun. Halkymyz üçin alyp barýan ähmiýetli işlerine hemişe rowaşlyklaryň yaran bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw etýäs. Behis şo gepleşigimiziň 8-nji sanyny tamamlaýas.